Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 29 ýanwary Меня Надя вообще, да. Hoş geldiniz bizim kanallarımıza. Hormatly vatandaşlar, şu gün New York'ta yine ERTV'den 11'de Türkmenistan'da ve beýleki döwletlerde biýgüne tutsak edilen siyasi tutsaklarda yatan adamlara golluk protesti geçiyor. Yine şu temamız, gepleşim teması şu protesti gollamak ve bütün dünya şunu jar etmek. Menin bilen efirde Akbet Paragatnaşa, Akbet Paragat, salamu aleyküm. Wa aleyküm selam, salam gaderli illeşler. Salam Murat, hem beýleki Nurcan, hem beýleki illeşlerimiz Washington'un yankı New York'ta şeyler bilin häzirki nime? New York'ta şu protest atsatyn tutmayan illeşlerimizin hem hemmesine salam gönderýäs biz. Hawa. Ine protest häzir gidip dur, biz sözü Nurcan'a bereli. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir ýatladyň. Siyasi tutsaklarda yatan bizim aktivistlerimiz, bizim građan aktivistlerimiz, halkymyň içindäki iň edermen, gaýratly, şu diktator rejimi gönden-göni kanunlar işletmegi talap edýän adamlar ýatyr. Onuň arasynda Murat Öwezow, Murat Duşemow, Mansur Mengelow, Nurweldi Haldykow, Dädebay, Jumat Apar Dädebaýew. Jumat Apar Dädebaýew. Awa, gelin indi sözü ine Nurcan'a bereli. Nurcan, biz eşdiýäňizmi? Biz eşdiýäňizmi Nurcan? Sesiňiz gelen ok. Держи прям это самое, чтобы это лого было видно. Salam vatandaşlar. Şu wagt biz Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňünde mitingimizi geçirýäs. Ýuwaş adamlar üýtýär. Я могу вот так показать. Siz geçmişlerinizi geçiriverin. Ya если что, я присоединюсь yine de. Okey. Böyle biz Dinara'na mı gördük? Dinara, salamu aleyküm. Dinar işte burada. Ben de tamam. Yine bir student liderimiz Amerika'da okap ýör gelip biýgüne siyasi tutsaklarda yatan adamları gollamany gitdi. Sana ýakyn geleniz üçin Akbet Paragat. Siz ruhsat berseňiz, men şu yatan adamlaryň bir gıйsaça ykballaryny aýdyp geçeýin. Näme tutuldy? Näme şol biýgünediklerini bir adamlara ýetirýär. Elbette. Onların tam ýene bir ýere olan şu tutulan waltyny hemde näme üçin tutulanyny ýatlap adamlara ýöne sesin biraz pesirek gelýär Murat. Şonu anlatsam. Häzir näýdi? Häzir oldum. Gatalt eger onunun gataldyk. Borsa sebebi arasynda Nurcan bilen Dinaraňam ses düşýär efire. Şonu sen seçimi ismek. Häzir gowy gelýärmi? Yok, mumman erwet däl bolen ýöne şu arasynda beýlek sesler goşulanyny seni eşitmek kynlaşýar. Düşnükli. Bolýar, men onu aýdaýyn. Hormatly vatandaşlar, ine Tomuz 2020-nji ýylda Türkmenistanda 5 ýyla basyldy YouTube blogger Murat Rejepoviç Öwezow. Murat Rejepoviç Öwezow 48 ýaşynda onun bar eden zady bir goşgy ýarypdyrdy, onu YouTube'da aýdypdyr. O goşgyň zady ýani orça Gorka Pravda diýär, hakykat ýani hakykat. Ine şonu Türkmenistanyň hökümeti YouTube'da aç hakykat diýip koronavirus barada goşga aýdany üçin 228-nji statýa boýunça, ýani Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 228-nji statýasy boýunça maşenniçeство, ýagny şol bir zat ally, bir zat ogly, ýene bir zat diýip şonu basdylar. Şol Murat Öwezow Daşol welaýatynda ýaşaýan bizim watandaşymyz. Ine hakyky şol näme üçin basylanlygy ine şol goşgy üçin. Gynansak da şu rejim hakykat üçin, adalet üçin basanokda hakykatsyz, adalatsız, ýani bir maşenniçeство, narkotik, ýene bir zat bolmajak zatlar goşup şuraya adamlary tutsak edip onan jenaýata çykarýar.
bir günah ýagdaýda, bir kanun ýagdaýda jinayet işini gozgap, şoň jinayet ýyllar kesitýärde cezalandyrýar. Indi ikinji adam Nurgelli Hallikov. Nurgelli Hallikov bu 4 ýyllyk ýanky jinayeta basyldy. Olam ýanky maşençistva birinden pul alyp almandyrmy, olam bellisi ýok. Ýöne munyň bar eden zady şol voz gelende ýadyňyzda bolsa biz köp temalar galdyrdyk, protest etdik. Türkmenistanda watandaşymyz ýöne ölüpdi koronavirusdan. Şonda saglyk goruş sistema işlänok. Türkmenistan prezidenti gaçyp gitdi. Kaspida bal tutup onun suratlaryny watan programmasyna öküdýärdiler. Şol hökümet turup meni işden aýraýmasyn diýip hökümetiň baryny otpuska goýberdi. Ýagny halkyň özüni koronavirusun garşysynda ýaňy gelen epidemiya ýagyn garşysyna özüni goýdy. Taşlap gitdi. Prezident bolup operativna ýanky çözükler tapıp operativna işlerini galdyryp etmeli adam namartlyk edip türkmen halkyna namartlyk edip Kaspidine bağlı tutmana özü koronavirusun gorkup gaçyp gitdi. Ýanyna da hökümet akdyp futbol oýnan bolýardy, bağlı tutun bolýar. Bir men diýişim ýaly idiot bir özüne prezident diýip ýören psihiktadan kellesi giden özüne arkada, öz tohumynyň gahrman arkadagy gurbanlyk berdi. Indi şol Nurgelli Hallikowam voz gelende voz koronavirus Türkmenistanda ýok diýdi sebäbi şol kellesi giden psihiktadan yaramayan adam gol karar çıkardı. Koronavirus Türkmenistanda ýok. Ondan soň şo bolsa da şo koronavirusy ýanky bagyr agyr, öýkün agyr, demysma, ýanky tozoň ýene bir zatlar tapyp adamlary bir günä ýagdaýda ýanky görgüler ölen adamlaryň ýa şol koronavirus bar diýenini ýagny jinayete çekdiler. Bolmasa ölen adamlara adalatsız başka bir ýanky sebäpden öldü diýip ýa bütün dünýäni alady. Ýöne ol allyk şoň bilen guturmady. Murat Duşemov ol aktivist, ol ýöne halkdan çykan oglan şu koronavirusyň Türkmenistanda bardygyny suwz etjek bolup her edara baryp ýagny sorap her edarada şonu hakykaty görkezjek boldy. Ine oň üçin Murat Duşemov basdylar. Ýöne men size ine Mansur Mengelov boýunça gurgun etjek bolýan. Ine şol oglan Mansur Mengelov köp ýyldan bäri tutsagda otyr. 38 ýaşynda 2012-nji ýylda şol oglany Mansur Mengelov men häzir suratyny görkezjek bolan bir minut durum. Мурат Клычевич, здесь есть фотография. Да, покажите эту фотографию. Yine şu Mansur Mengelov şu oğlan 38 yaşında 2012 yılı 22 yıla basıldı. Şu oğlan öz doğunu koruyacak olup onun işlerine yuridik kömegini etecek bolanla şunu giyice gelip alt gidiyorlar da iki heptelap vurup saklayalar. İki heptelap vurup şuna eli bilen aklıysa gol çektirip şunu öz günahını yankı boyun aldıracak bolýar. Olam boyun alman soň iki hepteden soň bunu goý berýärler. Goý berip mundan gorkup bunu yankı narkomanlaryň nimetine taşlaýarlar. Hiç arda edämesin. O ýerde de bir oturup şu adam Generalny prokuratura, prezidenti we halkara gurulmalarına ýazýar. Ine meni vurdular, iki hepde sakladylar. Bir kanun ýagdaýda ine şunu çäre görün diýip ýüllendi. Ine şo ýüllenen üçin şunu akydyp 22 ýyl basdylar. Bolmasa Mansur Mengelov buluç halkynyň haklaryny gorap, olara kömek edip ýuridik konsultasiýa berip pravozащита bilen Türkmenistana meşgul bolýan oglandy. Bir günä basylan oglan. Ine şu oglan 2018-den beri yaraman ýatyr. Ine şunun ayağına gangrena başlapdyr. Tuberkuloz gidip dur. Şul häzir bolnisada ýanky türmäň içinde bolnisada ýatyr. Şuna kömek, medisin kömek edilen o. Bu görgülü oglanyň ýaňy ýakynyna eje tarlan çykdy.
oğluna karışıp 10 yıllap karışıp ağırdan çıktı. Indi şu Mansur men diýeli. Bir güne 20 kilo basylan oğlan. Näme ol prezidentden kanunlugy, konstitusiýaň käpil bolan üçin öz konstitusiýon haklaryny talap edin üçin. Ünsüyorum. Indi şol diktator döwlet bolýar. Ya bu näil döwlet bolýar? Eger sen öz kanunyny gorap, seni bir güne ýagdaýda akydip, urup, ýenjip, iki hepde ýa-ni senden bir topar arzalyp, bir topar öz üstüne jenaýetler aljak bolup baş eden bolsa, senin şol bir güne zatlary, bir kanun zatlary, bir güne ýagdaýda sana baş eden bolsa, senin bir kanun zatlary prezidente ýüllenip, Türkmenistanyň kepil bolan prezidente ýüllenip, şonu aýdan ýagdaýynda 20 kil basýan bolsalar, onda ol näil demokratik döwlet bolýar? Gelin şu barada biz gysgaça gurrun edelim. Hormatly vatandaşlar, ine men diýjek bolýan zadym Türkmenistanyna kanun işlänok. Kanun käbirde işleýär. Haçanda sen kanunyň Berdimuhammedowlara täsir etmese, haçanda sen kanunyň korrupsiýonýarlary ellemese, haçanda iksan adamyň, ýa-ni ýöneköy adamyň bir-birinden ýa-ni bir sumka bir zat bolsa ýa bir çana bolsa, ine şöyle kanunlar serdilýär. Ýöne hakykatdan hem serdilmeli kanunlar konstitusiýaň esasyna, Cinayet Kodeksi, Građan Kodeksiň esasyna bozulýan ýa-ni bir kanunluklar serdilýär. Ine gelin şu barada gurrun edelim. Ahmet Sapraw, men size söz berýän. Siz näme pikir edýäňiz? Şuraya bir güne basylan oglanlary, öz kanunlaryny, öz haklaryny talap eden oglanlary 2012'den beri, 2010'dan 12'den 17, 18, 19, 20 ýylla ine basyp gelip oturýarlar. Şul adalet döwletmi ýa şul bolmaly zatmy ýa prezidente sen ýa-ni bir kanunçylyk aýtmaly, kanunçylyk aýtmaly, prezident bizde Türkmenistanyň bir paça, onu ýüllenmeli, o diňe konsertler üçin, diňe ýagny toýlar üçin, başga zat üçin ol prezident däl. Ine häzir şoň ogly, olam şol ýaly üçin. Näle görýäňiz özüňiz? Bu meselede öňüm bir dürlü wagtlarda, dürlü ýagdaýlarda biz gurrun edipdik. Türkmenistanda bolup geçýän şu hadiseler umuman söz bir ýana, iş bir ýana diýip bir nemesi bar, türkmeniň aýdan sözü bar. Döwlet halkynkydyr diýen lozumlaryny ýa-ni şigary assylar Niçkin Berdimuhammedow gelýän döwrüne hamanan haşy Berdimuhammedowyň öz şigary ine şuna da uýjak, şu boýunça da döwleti dolandyrjak diýip. Ýöne birinciden döwlet halkynkydyr diýen şigar ol faşistik şigar. Ol Mussolini'nin öňe süren şigary, İtalyan faşisti, faşizmin düýbüni tutujy Mussolini'nin şol öňe süren öz watyny şigary. Ol Berdimuhammedowyň şigary däl. Diýmek, egerde Berdimuhammedow şol şigary düýýal harplar bilen misal üçin aýdaly Türkmenistanyna ýygynak geçýän konferensiýalar, gurultaýlar geçýän, halk maslahatlary geçýän çaýda asyp goýan bolsa, ol özüniň faşistligini boýun alýar. İkinciden hem döwlet halkynkydyr diýmek bilen ol şigary halka berýär, kanunlarym aýak astynda diýip bilýär. Egerde Türkmenistanyň doğrudan döwlet halkynky bolsa, ýani doğrudan demokratik döwlet bolsa, ýani demokratik döwlet diýmegiň özi halk döwleti, halkyň dolandyrýan döwleti diýmek. Demos, halk kraça dolandyrmak. Egerde halk dolandyrýan bolan hiç wagt siýasat tutsaw bolmady türmelerde, zymnanlarda. Emma beýnelden Türkmenistanyň SSR ýyklary bäri, hatta has dogrusyny aýtsam 90-njy ýylda Türkmenistan öz başlyklygyna eýe bolaly bäri. Ýani garaşdyrlygyna däýerler, öz başlyklygyna suverenitet alaly bäri, SSR-iň düzümini. Şondan bäri türmelerde siýasat tutsawlar bar. Ol tutsawlaryň sany käte birazjyk azalýar, käte köpelýär ýöne hiç wagt Türkmenistanyň türmeleri şondan bäri siýasy tutsawlardan azat däl. Madama bizim türmelerimizde
siyasi tutulur cebir çekip yatıyor. Inni öz wagtynda men özüm siyasi sebeplere göre gysga watlaryň tutulukda boldum. Türkmenistan'a yönü en uzak tutuluk, siyasi tutuluk bana üy tutuluğu görünüşünü çıkarıldı. Şol üy tutuluğunu da men 1,5 milyon uğrak oturdum. Üy tutuluğuna oturmam olam tutuluk. Yani gidecek diyen yerine gidip bilen yok, gelecek diyen yerinden gelip bilen yok. Bana belli bir şäk koyarlar, mesela şundan ağlatmağa diyeni, şundan ağlıgar bilen, çağılır bağına gidibilen, getiribilen, onun mektebe gidibilen, getiribilen, şunun başka yere gitmek bulunak deyip bana kesintlediler. Şol 3 tane uğur vatta. Şol uğurdan çıktığım, kaptala geçirdiğim, idimden geliyedi hükman KGB'nin iş yerleri, ya piyada ya maşinini dolanıydığına deyip şu tayda duyduruş veriyorlar. Önde İran'ın servazları yani dikertli uğurlar, dolanıydığına deyip. Onun hem yalas dolanmalı olayan, sen olur bilen yaka tutuşasın gelen o. Şolar yalak adayda men özüm 1,5 milyon uğrak atlap oturdum. Siyasi tutuluktu. Inni şoň şüne men şu adamlar Murat Öwedow'un, Murat Duşemov'un, Mansur Mengelow'un, Nurgelli Hallikov'un, Cuma Sapar Diyadabayev'in siyasi tutulukda oturmağına gaty güýçli menne protest var. Sebebi men özümden tutýan, öz çeken jebirimden, şo ýadymda, men şonu ýadymdan çykaramak. Ne hak yere basyadılar, tutyadılar, tutsav ediyadiler. Şu oğlanlarım, ne hak basylan oğlanlar. Näme misal şunu edeli bir siyasi goşu yazmak ya pamflet diýilýär, siyasi goşu. Pamflet yazmak gadagan zatmy. Näme üçin Murat Öwedow şol azy hakykat diýen pamfleti ýazan üçin tutsav edilýär. Oňa başga ne hak günä ýüklen. Umuman hiç tadı gelmörmeler. Şol Türkmenistan'ın siyasi sebeplere göre basılsa da adama mıddama başka bir günah yükleniydi. Yani cinayet cevapkarçılığını çekmek için şonu yalan tökmetlerin esasında basmak için hükman başka bir tökmet atılıyordu. Misal için Şirali Nurmuradov öz watynny 90 ýylda onu tuttular, 91 ýylda da bastılar. 3 ýyl, 3,5 ýyl pamfletler üçin, şu siyasi pamfletleri goşular üçin ediline Murat Öwedow'y şu azy hakykat diýen goşu üçin basanlar. Şiraliň şu wagtlarda Niyazow'un garşysyna, onun başga da deputatlaryň garşysyna häzir döşüni gaýşardyp şutaýda Ýewropada men deputat boldum, halkyň hukugyny goradym diýip ýalan sözläp halka allap oturan adamlaryň garşysyna Şirali siyasi pamflet. Şol sebepden Şirali'ni bastılar. Yönü men şol suuduna gatnaşdym Çerjewde, onu suud etdiler-de. Şol suudda şoňa ýönkelen günä düýbünden başga günä ýönkeldi. Hamana sen adamlardan karz alypsyň, sen şol karzlaryny üzmänsiň diýip. Hawa oň üzüp ýetişenem bar, ýetişmedigen bar. Galanyny biz alwyrly kalp adamlar bolup şonu ýygnap, şol Şiraliň karz alyp üzüp ýetişmedik pullaryny berdik bir adamlara. Käbirlerim aýtdy, biz ýüregimizden çykarp berdik, biz Şirali onu ýygyna berer ýa ber diýen niýet bilen bir karz berem bok diýip şoňary özleri geçdiler şoň günäsini. Ýöne oňa garamazdan Şirali'ni hamana şol karz alypdyrdy, şo karzlaryny üzmänler diýip basyp goýardylar. Men aýtjak bolýan adam şu demokratik döwletde, hukuk döwletinde siyasi tutsalar bolmaýan, men öňümde şu wagt birinji gerek üns berýän bolsam, Şwetsiýanyň paýdagyny goýdum. Şwetsiýada ýoksa men 94-nji ýyldan beri ýaşaýan. Men şu taýyp gelen ilkinji türkmen Şwetsiýa şu meselede siyasi sebeplere göre. Hiç wagt şu ýadymyza salyn, men Şwetsiýanyň paýdagyny öňüme tutunup çykyş eden nälerdim çakaçyny. Ýöne şunu men şonu goýdum. Olam özüm üçin näle? Murat Öwedow, Murat Duşemov, Mansur Mengelow, Nurgelli Hallikov, Cuma Sapar Diyadabayev ýaly adamlar üçin. Ýöne şu adamların bir adyny bilýärsäler. Emma olin bizim adyny bilmeýän adamlardan bar siyasi tutsalar. Misal üçin ýa-da ýakynda bize bir maglumat gelip goşdy. Şol maglumatda 3 tane ýaş oglanyň mundan bir ýarym ýyl içemesi mundan türme basylanlygy barada habar berilýär. Şol oglanyň ne hak basylan, özüm siyasi sebeplere göre basylan. Biz şol oglanyň häzir adyny anyklamaga çalışýar. Yakın gelecekler, şolun adını anıklamak başarsa, biz şol oğlanların
siyasi solar hükümünü şu adi ağdalayan adamların arasında iyileştirmenin arasında hükümet koşmalı hem şolama adamların. Юлечка, чуть-чуть, да, немножечко интервью. Son şunun men aytacak olan adım şu hemmeti şu oğlanın şu oturan iyileştirmenin hemmeti şol А, рупор есть, да? oğlan akıdılıp Инара, рупор. siyasi tutsu. Hiç ilişom Özbek halkının önünde de, Özbek devletinin önünde de, Türkmenistan'ın önünde de hiç günahı yok. Ama öyle şunu oğurlap akıdıp bastılar Özbekistan'ın hükümetine. Özbekistan'ın el Türkmenistan'ı alıp paraya özünü şu meselede diktatörü yurdu, diktatörçülük yurdu. Onu hemen aytacaklardım. Şu bu istasyonun cemleten şu Murat Dövdef'in, Murat Duşem'in, Mansur Mengelef'in, Nurgella Harlikov'un, Cumhuriyet Partiyada vayfın, hem de şol üç oğlanın, yadalıkça adını bilem yok bir solum, yönü fani, hem çemilen yaşları barada malumat geldi, 25 bilen 35 yaşın aralığına şol üç oğlan, şolların hemmetin talatığı koy vermem bir talat ediyor. Bağışlan, bana söz verseniz, biz inhabiyarik toplandık. Ben cemledim söyledim herlikçe. Bağışlan. Biz bir yerde toplandık. Her milletten var. Centralna Asya, Orta Asya'nın vekilleri var. Hem de Rusya'nın var, Ukrayna'nın var. Bir kızcağızımıza Yulia bilen Aşkabat'tan özü New York'ta yaşıyor. Birleşmiş Milletler Kuruması'nın önünde bu aksanı geçiriyoruz. Bu aksanı geçirmek bilen Юля, скажи что-нибудь, 2 слова. Вот, на, наушники. Мне туда или для людей? Здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня здесь, возле штаб-квартиры Организации Объединенных Наций, собрались представители многих народов. Это Россия, прежде всего, поскольку виновница всего этого, что происходит сейчас в мире. Украина, Туркменистан, Узбекистан, Казахстан, Таджикистан. Основные требования организаторов этой акции – освобождение политических заключенных в наших странах бывшего Советского Союза, которые, к сожалению, находятся по-прежнему под влиянием Кремля. И зло, которое находится в Кремле, оно должно быть искорено. Несомненно, сейчас идет война, ужасная война, братоубийственная война, которая должна закончиться победой, несомненно, победой Украины. И я очень уверена, что если война закончится победой Украины, она закончится победой Украины, то я надеюсь, что наши страны тоже будут свободны, потому что диктаторские режимы, которые установились в наших странах, они, к сожалению, как я уже сказала, находятся под влиянием Кремля. И я очень желаю свободы нашим странам, свободу политическим заключенным. Нет войне. Мне все до слез. Просто это самое заключительное. И я хочу... Может быть, и микрофон дать? А? Сейчас я скажу. Ага. И мне хотелось бы еще добавить ко всему тому, что я сказала, и передать уже микрофон другим участникам акции. Вместе против войны. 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 Наши народы, я уверена, могут прекрасно жить без помощи Кремля, помощи в кавычках,
Наши народы имеют достаточно хорошее, успешное, дружное прошлое, чтобы жить, не стесняя друг друга, отдельно друг от друга и оставаться добрыми, счастливыми соседями, без взаимного преступного влияния. Я думаю, что мы достаточно мудры, и мы достаточно смелы, и мы достаточно добры для этого, без преступного влияния Кремля. Но вместе против войны, несомненно, только за дружбу, любовь и независимость друг от друга в хорошем смысле этого слова. Только дружба, только любовь и взаимовыгодные отношения, но независимые и свободные. Вместе против войны. Вместе против войны. Вместе против войны. Вместе против войны. Спасибо большое. Спасибо большое, Оля. Вместе против войны. Очень хороший лозунг. Мы все против войны. Свободу политическим заключенным стран Центральной Азии и Украины и России. Украины, там нету политических заключенных, но России точно. Стоп войне. Уважаемые товарищи, уважаемые граждане, уважаемые наши зрители. Сегодня, 29 января 2023 года, в 11 часов дня у здания Объединенных Наций в Нью-Йорке проводится протест в поддержку политических заключенных, находящихся в тюрьмах стран Центральной Азии, России, Белоруссии. Мы всех призываем поддержать этот протест. И вот мы ведем специальный эфир с подключением Нью-Йорка о том, что там происходит. Я хотел бы напомнить, обратите внимание, внизу фотографии есть людей, тех заключенных, которые сидят. Я вижу людей из Киргизстана, которые вот политзаключенные там сидят. Уважаемые зрители нашего канала, в прошлый раз, когда 2 декабря мы были на протесте там, да, мы выступили и показали все фотографии, в частности, киргизских политзаключенных. И нам позвонили, значит, на следующий день с тюрьмы Киргизии позвонили и поблагодарили, что мы о них сказали, им сразу улучшили условия. То есть люди, которые находятся сегодня в тюрьмах, да, по политическим мотивам, они к ним более жестоко относятся, их избивают, у них содержание очень тяжелое. Те люди, которые убили людей, маньяки, они лучше содержатся, чем наши политзаключенные. Поэтому я прошу вас всех поддержать этот протест, написать комментарий, поделиться этим видео и распространить это видео по всем местам, где это только возможно, во всех социальных сетях. Я хочу напомнить про туркменских заключенных. Вот в Туркменистане Мурат Авезов, он написал стихотворение, которое называется «Горькая правда о коронавирусе», и выступил в Ютубе, его просто прочитал. Только за это он был осужден властями Туркменистана. 48-летнего Мурата Рзеповича Авезова осудили по статье 228 Уголовного кодекса Туркменистана за мошенничество. Он сам с Ташауза. На 5 лет посадили человека только за то, что он написал стихотворение. Вот как в Туркменистане рассматриваются права человека и как можно свободно говорить. Поэтому, уважаемые туркменистанцы, тяжелая ситуация в Туркменистане с правами человека, тяжелая ситуация в Туркменистане с политзаключенными. Мы должны их поддержать. Завтра мы все можем там оказаться. В Туркменистане, если вы знаете, около 70% населения уже побывало в тюрьмах. Специальная репрессивная машина сажала, а через амнистию выпускала, сажала, через амнистию выпускала. Вот так они запугали народ. Они показали страшные условия содержания в тюрьмах людям, чтобы те
рассказывали другим людям и второй раз не хотели в тюрьму. Поэтому они соглашались с любыми требованиями, незаконными требованиями власти, в частности президента Ниязова по кличке Туркменбаши. И еще хуже президента, и сейчас он стал президентом Народного совета, 21 января он изменил сам Конституцию, себе и своей семье поставил неприкосновенность к своим зданиям, сооружениям, к себе и к семье. То есть он выше Конституции себя поставил и объявил себя национальным лидером. Мошенник, психически больной человек, довел страну до катастрофы. Народ не может ни защитить свои права, ни противостоять вот этим беззаконным действиям. Политических заключенных, находящихся в тюрьмах, больные, к ним нужна элементарная медицинская помощь, которая не осуществляется. К ним относятся как к изгоям. Их избивают, убивают, они пропадают. Данных нет о них никаких. К ним нельзя прийти, нельзя передачу передать. То есть никакие тюремные условия не соблюдаются. То есть не только на воле, но и в тюрьме. Это вот такой Туркменистан. Я хотел бы рассказать про Нургельды Халыкова. Нургельды Халыков был приговорен к 4 годам лишения свободы. Только за публикацию фотографий, где в ресторане ВОЗ совместно с властями Туркменистана берут взятки и отмечают праздник, что нету коронавируса в Туркменистане. Вот эта сделка между ВОЗом и Туркменистаном была зафиксирована, и эта фотография оказалась в социальных сетях. Только вот за это этого человека посадили. Там не видно, что они передают друг другу деньги. Там прекрасно видно, что люди в ресторане сидят, отдыхают, когда в Туркменистане везде коронавирус, люди умирают, я не знаю, огромными масштабами. Эти люди сидят в ресторанах, договариваются, смеются, улыбаются. И потом дают заключение, что в Туркменистане коронавируса нет. Вот за эту фотографию Нургельды Халыкова посадили. Я бы хотел остановиться более подробно о Мансуре Мингелове. Мансур Мингелов в 2012 году, туркменский правозащитник, в возрасте 38 лет был приговорен к 22 годам лишения свободы. 24 ноября 2022 года туркменскому правозащитнику Мансуру Мингелову исполнилось 48 лет. Это уже 11-й его день рождения в тюрьме. Он встречает в колонии, а точнее в тюремном госпитале. В июне 2012 года туркменский правозащитник Мансур Мингелов был задержан в рамках уголовного дела, фигурантом которого являлся его брат, якобы. При задержании его сильно избили, а затем, чтобы следы побоев успели зажить, безосновательно поместили в Центр реабилитации наркозависимых. Там его пытали, подкинули наркотики и хотели получить признание от него о том, что он наркотрафиком занимается, наркоман и так далее, и так далее. Его заставляли подписать чистый лист бумаги, на что он отказался. Его держали там около 2 недель. Много пыток проводили над ним. И после этого через 2 недели отпустили. Однако Мингелов решил отстоять свое право на защиту, пожаловался на пытки в Генеральную прокуратуру Туркменистана, президенту Туркменистана Гурбангулу Бердымухамедову. И кроме того, он задокументировал и указал ряд случаев пыток других этнических булуджи в Марийском Вилате и передал эту информацию не только в Генеральную прокуратуру и посольство США, и в представительство ОБСЕ. Вот за это гарант Конституции Гурбангул Бердымухамедов со своими МХМ, нацбезопасности, террористами посадили его на 22 года. Издевались над ним. Незаконно его привлекли за порнографию, в контрабанде, незаконных оборотах наркотиков. Первоначально Мингелова содержали в политическом... Присутствующий здесь собирается с мыслями, я скажу... Авадан ДП, этот человек находился, это Авадан ДП, знаменитая тюрьма в Туркменистане. Высота этой тюрьмы около 1,20 50 м местами. Ты должен с гоблиной там ходить, чтобы ты чувствовал наказание. Это специальная тюрьма построена для политических заключенных людей, которые работают во власти. В дальнейшем у Мингелова начались проблемы со здоровьем. В 2018 году он оказался при смерти из-за туберкулеза. У него начались проблемы со здоровьем сильно. И лишь после публикации Turkmen News
был переведен в больницу для заключенных МР-Б-15. Оттуда его вернули в ЛВК-11, не долечив. Осенью 2021 года состояние Мансура вновь ухудшилось. Теперь у него развился остеомиелит на ноге, сломанный при задержании в 2012 году. То есть в 2012 году ему ногу сломали при задержании, так и не оказали помощь. Процесс усложняется туберкулезом. Сразу после того, как независимые СМИ написали об этом, пожилые родители Менгелова получили уведомление о выселении их из дома. 16 октября 2022 года мать правозащитника Мансура Менгелова, Зулейха Менгелова, в возрасте 67 лет, не выдержав эти все тяжелые условия, скончалась от цирроза печени, так и не дожившись и не дождав своего сына. Вот такая трагическая история почти с каждым активистом, с каждым человеком, который защищает свои права или защищает конституционные права других людей, или помогает, объясняет, занимается правозащитой в Туркменистане. Это Туркменистан. В Туркменистане нельзя защитить свои права. Где-то, кое-где, на каких-то маленьких участках можно защитить какие-то свои права. Больше нет. Мы приходим в консульство в Турции в 2022 году, в августе месяце. Нас кастетом избивают. Мы хотели передать письмо главному гаранту туркменской конституции, наших прав, Гурбангулы Бердумухамедову. Мы пришли в консульство, передали официальное письмо. Заместитель генерального консульта, сотрудник национальной безопасности Мердан Мустаков выходит с 3 работниками консульства с кастетом в руках, избивает всех, кто пришел. Женщины, дети, всех. Туркменистан, есть видеозаключение, есть 16 адвокатов, которые боролись за то, что привлекли к ответственности этого Мердана Мустакова. Вы не поверите, Мердан Мустаков находится в Турции, в генеральном консульстве и продолжает заниматься национальной безопасностью и своей консульской деятельностью. Даже за рубежом, в Турции, в России и в других бывших советских странах наши граждане не могут защитить свои права. Это вот такой Туркменистан. Вот такое беззаконие распространилось уже наружу. Мировое сообщество должно обратить внимание на это. Это невозможно. Этот диктатор узурпировал не только власть, он уже вот это беззаконие, как инфекция, пересылает в другие страны. Я надеюсь, что мировое сообщество, Организация Объединенных Наций, Управление по правам человека в Женеве обратит на это внимание. Спасибо. Я хочу слово передать нашему активисту Либерти. Либерти, Türkmen çaytanı molya. Yine şu geçiren protesta adım olsa aylarım. Neme. Salam hormatly vatandaşlar. Assalamu alaykum ýaşullar. Neme. Meniň aýtjak zadym hormatly vatandaşlar, biziň her birimiz şu siýasy tutawlaryň gününe düşüp biler. Yani bugün yoklay meni gyzyklandyran ok beýle zatlar diýmerler da. Neme şol adamlaram erwe diş edip ýa bir günäý iş edip ýa bir jenaýat edip şo neme siýasy tutsaw bolmadylar. Olar öz hakyny talap eden üçin öz goňşusynyň, öz owadaşynyň ýa umumy halkyň hakyny hemde belli işler üçin öz hakyny hökümetden talap eden üçin şolar basyldy. Şolary jenaýatçylyk ýollar bilen her hil töhmetler atyp şol adamlary basdylar. Ya biziň her birimiz şolaryň gününe düşüp biler. Şonuň üçin hem hormatly vatandaşlar biz şey neme tiýasy tutsaglary goldamaly. Tiýasy tutsaglara elimizden gelen kömegi etmeli. Olar gelsin ýene de öz hakyny biziň hakymyzy talap etsin. Bizden ullakan neme iş talap edilen ok diňe goldamak, şolaryň hakyny talap etmek. Boldy. Sağ olun. Sağ olun Murat. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, Murat Avezova, Murat Duşemova, Mansur Mengelova, Nurweli Hallikova, Dädeway Juma Hapara,
Dedebayev Cuma Sapara ve beyleki bizim bilmeyen siyasi tutarlarda yatan adamlara yine gollaw, şolary azatlyga çıkarmak. Gurbanul Berdimuhamedov, Serdar Berdimuhamedov, siz Türkmen halkynyň öňüne uly jenaýat iş edýäňiz günne. Siz jogapkärçiligi çekirersiniz. Siz siyasi tutarlarda yatan adamın hemmesini azatlyga goýbermeli. Men sözü yine häzir bizim başka aktivistimiz Mýraly Serdar Hojanepew berýän. Serdar, söz sizden aýdyryn. Assalamu alaikum izleyiciler. Hava içeridekiler del bütün halkı, bütün yurdu halas etmeli bu diktatör zulmünden. Günümüzde de bolturşalyk Orsiýadyň ýagdaýy bolsun, beýleki ýagdaýy bolsun düşen günü, Orta Aziýanyň ýagdaýynyň gelip düşüren günü hemmesiniň başyna bir Putinski diktatoryň oturmagy özü ähtimal hem boljakda görünýär, hem ýakyna Orta Aziýanyň içerisinde ähli diktatorlaryň aýryljakdygyna, Türkmenistanyň içinde de aýryljakdygyna dogry göz ýetirýär. Ve şoňa dogry barýas we dogryny halk bolup bir-birine kömek etjekdir. Nesip edenden. Sag bolun. Sag bolun köp. Bize goşulyp protesta goşulýan siyasi koda yatan adamlara gol ýanygy. Ýöneşýärdi men başga zat belläkeşdirdim gelýär. Men Türkmenistanyň içindäki adamlaryny gülleşýän Türkmenistanyna bir topar adam biýüne ýagdaýda tutulda ýatyr. Hökman siyasi tutulda däl, ýöne ýanky kiçik hojalyk işinde de eger bir kiçik zat eden bolsa 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl ýatyrlar adamlar. Şol adamlaryň biýüne ýatyp, misal üçin 10% möhledini oturup saklanmaly bolsa 100% köpelip, ýani 10 esse köpelip basyp ýatyrlar. Şolardan pul aljak bolýarlar, burun pul bermeseler, maksimum ideýär şol. Şo arada Ahmet Sapara bir söz aýtsaňyz näme görýäňiz? Şol adamlaryň biýüne ýagdaýda türmelerde otyr. Ine men habaryma Göktepe, Tejin, Mari vilayatynyň adamlar olaň çağlary 10 ýyllyk, 15 ýyllyk batyrypdylar. Birinji klasda çağı solunda gidýärler. Eýem çağı 10 klasda. Eýem käbir durmuş Ýa-da men şunu dinläli, ýa-da protest bilen. Şu Murat, bir täze bir öň agdalmady kategoriýany goýdun häzir sen. Köp sag bolşoň üçin. Doğrudan dine siyasi sebeplere göre değil de yönü kimdir birinin eden cinayetini yapma için bir yönü adamlardan birini tutup son günahını eden cinayetini yüklep zindana atılan adamların, türme atılan adamların kaçken. Men gördüm mesela Şenedel'in yurttadan birini bilen o indolur bir 6-7 yıl bir oğlan şunlar duzak kurýarlar da. Häkimlikde häkim bolup işleyen adam Nirtağda edýä ogurlugy urya, ýarya, paralya döwlete ziyan ýetirýär. Bir neçe milyon. Onun bunu ne edip yapmaly? Ol ogurlan pullaryny ona maşina alypdyr, öý alypdyr, sowupdyr, ýerine goýup biljekler. Onun bir Aşgabatda oturan, şol ýokarda oturan nemede, MHM'de oturan, hökümetde oturan öz tanışlar bilen, dostlar bilen maslahatda sen niye deyin niye? Onların basın bağırla gelmeli. Bağırla gelmeli, men niye de hatalı dokunmalı. Onun bular öň bileşon uğurlan pullaryny bile soğup gören adamlar da. Onun bular aýdýarlar sen niye sağlığım sebäpli meni işten boşadym diýdi arda ýaz diýe. Meşe bolup geçen waka. Onun sen ayrılya yerine de diye bir diye bu taptıya bir hiç iler gan sorulmayacak, iyi sorulmayacak. Bir şu dinleyelim de tep. Onu men devam edeyim. Devam edeyim. Aydıyorum. Мурат Хачевич, сейчас Инара будет говорить, послушайте. Давай. Sen anladın. Eşitmek kıyın mı ya da? Ben son devam edeyim. Да. Давай я буду читать. На. Dinara bizim Türkmenistan'ın vekili, Türkmenistan'ın grajdany ine New York'ta kapıyor. Hoş geldin Dinara aydın.
Dinliyoruz. Sağ olun. Hoş bulduk. Bugün günlerden 29 Yanvar 2023. yıl. Biz şimdi bütün arkadaşlarımız geldi burada gördüğünüz gibi protest geçirmeye. Ukrayna'dan, Rusya'dan, Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan. Hem yani öz dilimde gepleyin. Hemmemiz şimdi özümüzün hak hukuklarımızı talep etmek için öz yurdumuzun bizlerin semyalarımız Türkmenistan'da dostlarımız hemşehrilerimizin hemmesinin haklarını talep etmek için böyle geldik, toplandık ve hazır devam edotan şöyle görkezin. Doğru. Hormat vatandaşlar. Да. New York'ta. Aydan. Да, сейчас это продолжается. Diller de karıştı. Kusura bakmayın. Şimdi haklarımızı talep edemiz. Özümüzün, öz yurdumuzun, bu diktatöre, Putin'e, bütün bizlerin Berdi Muhammedov'lara stop demeye geldik. Dünyada ferahatlık istiyoruz. Ağzı birlik, hemmemiz birlikte huzur içinde yaşamak istiyoruz. Kısacası. Böyle. Hani bir sözümüz devam etsek olacak. Dinara köp sağ ol. Dinara inniki duruşla çelli. Siz geçiren protestini değil. Onu bu yanınızda gelirsiniz biz devam ederiz. Öyle mi? Dinara senin bir hayır nimeden Nurcan'ın ikinizden Özbekistan'ın bar olsa Özbekistan'ın bizim şu hukuk koruyucu yavrular aktivistlerin birini çıksettirseniz atı bu olacak. O tayda bizim iyileşimiz Cuma Partiya'ya bayıp kırmızı yatıyor. Şol barada şu Özbekistan'ın siyasi solum ya da barada kurulum versek atı bu olur. Okey. Bak şimdi göreyim ben Özbekistan'dan geplemek isteyen olsa Aydan'mış yani. Onu Böyle, birazdan görkezemiz. Sağ olun. Nurcan, Dinara köp sana yakasın. Sağ ol. Şuraya bizim vatandaşlarımıza gol yanında. Akıza para devam ediyorum. Hava inni şu yankı bolup geçen vaka gatı aylığın şu vakada. Onun bular neyme diyorlar? Dilleşiyorlar. MHM'den bir adam, onun hükümetten bir adam, onun şu nivtadaki önkü hakim parafor hem devletin malını uğurlan milyonlap ağır neme yetiren, şirket yetiren devletin finanslarına. Bular gözlep tapyalar nivtadan bir garip olanı. Yokoruk bilimli, hiç ilfiyreği yok, tanışı yok. Bir eceti var, bir garip olan yerlerde. Goğuy halal özgadanın bilen onk veren olan mın daşına geçerler. Biz senin sana vazife verecekten şeyle bir goğu olan, arası olan sen hakim olmalı. Yani men hakim diyenle bir idaran yol başçısı ol yankı bir köp pul aylanyan idaran yol başçısı edip koyuyorlar. Onun bunu işe ırcak olanlarına o neresi ilki yoğun deyiptir. Yok men onları da özüm münasibem görmek deyip boyunu açırıp dururlar. Yöne bunu koymandırlar bunu. Sen hükman bolmalı, sen katı münasip şeyle yok oluyor deyip sen deyip bunu daşına geçip bunu yekelep bunu razı ediyorlar. Bunu razı edip şol vazife belleyeler. Şol vazife belleyeler onun bari oğun bir 2 aydan mı neyemem ya 3 aydanın barla geliyor Aşkabat'tan. Barla geliyor bölün niyeçin milyon pulu yeten ok diyede. Yeten ok uğurlanın inni bunu vazifesini kabul edenine de bağırlatmandırlar. Туркменистан. Все, кто здесь, сидящие, стоящие, все прочие больные. Спасибо. Кто следующий? Давайте послушаем Якутию. Якутия есть? Давайте, подвезите свой народ. Yakutia'dan ama adamlar var. Türkmenistan'ı goğullap protesto ayttılar. Hormatly vatandaşlar yine şu New York'ta menem durdum o yerde edildi. Ses yağdayı gatı neme bolýar, kıyın bolýar. Hem eşitip hem efire oşulmak. Şoň üçin şurada teknik problemler bolur. Tebi
videosu gören böyle sesmeşten o da kaptırlap sesler katı ulu ya. Yani şu yerde Türkmenistan'dan boldurdular. Anwar Tohtayev deyip bizim tomoşaçılarımızın biri Özbekistan'dan salam sizlerge umat diye de umat inni gara biri dinleyenlerin arasında Özbekistan'ın bizim illeştirmeler var ya regionlaşımız. Şoň şunym görkezdim köp sawol. Anwar, eger mümkin bolsa şu Cuma Sapar Dädebaýewiň ýagdaýy hakynda bize maglumat berip bilseňiz gaty gowy bolardy. Sebäbi Cuma Sapar Dädebaýew bir ýyl mundan ozal ne hak yerden ogurlanyp äkidildi özbek nemeler tarapyndan şu arada soň aýdyp berersiňiz. Hani hoş geldin Yakutiýadan bir protestçi çıkacak. Evet işte ya. Salam söylerler Yakutiýadan. Ha, salam. Görüyorsun evet. Мы приветствуем Якутию. Она шовинизма, политикой Кремля. Скорее всего, как и мы, с русским шовинизмом, который... Murat Kurban, kimin koşulmuş o? Koşulmadı o. Ha, buyurun. Söz verin, buyurun. Selamun aleyküm vatandaşlar. Aleykümselam. Hoş. Не только Якутия, но и весь остальной азиатский. Arman şu çıkış eden olanın Yakutiýadan seçtilen nokta. Tamam. Плохо слышим, но чуть спектакль. Nurcan. Nurcan çıkış ettiğin emavulin şu Yakutiýadan şu çıkış edenin hiç sesi gelmedi, eşitilmedi. Sesi gelmedi. Сейчас. Передайте спасибо большое. Было слабо слышно, но мы Передаю поняли. спасибо большое, говорит, мы послушали. Говорит, Якутия, да. мы поддерживаем Якутию, мы за независимость России от своего президента, от диктатора. А? Да. У тебя не Окей. да. Hoş Sen geldiniz. kapattın mı? Kapat. Hoş gördük. Hoş geldiniz. Tamam Murat Kurban. Ava. Söz sizden Aydver'in yine bir söz veririz. Ondan akıl saparağa devam eder. Men önemen soracaktım Murat Kurbanov. Şu Alişir Zaynulin'i Aliço deyip çıkış ettiğin TikTok'larda. Ava. Bir ay ver şonun ses çıkanı efirlerde göremdik. Şonu pravzaşitniklerin el wadiýalar köp aýtmışlaryna hökümetiň el wadiýalar yitirdiler şonu. Şu arada soracaktım Murat Kurbanov. Men häzir habarym ýok o barada. Sebäbi bizem onu göldäp tap bilemdik. Biz onu habar ýazýas. Ol ýa-ni Nurda bilen diýilişde bilen çykyş edýärdi. Ondan bizim habarymyz bolmady. Ýöne biz onu biljek bors, näme boldy, nirdedigini. Ya Germaniýada meniň pikirimçe öz hakyny gorap bolýar we uly bir problema ýok. Mukadiýan. Ýöne gerek bolsa Germaniýa bararsam görürsem. Biz Yok Germaniýadan bäri Türkiýe gelipdir, İstanbul'a ejet işleýärdi oň. Şu ejetiň ýanyna gelipdir diýip oglanlar aýtdy. Ýöne Germaniýadan gaýtdym Germaniýadan. Germaniýadan gaýdypdyr, Türkiýe geldi. Türkiýede gelenden soň ýitirim bolupdyr şu. Ha, men habarym ýok Türkiýe barany. Biz bilişdiräris aktivistlerden, Türkiýedäki aktivistlerden. Näme bolany? Men häzir size jogap beriljekler dogry aýtsam. Bolýa şu geçirilip duran protestany bilip bilmermi Murat Kurban Paşakdan bir soradym bolýan. Ha, ine siz häzir şoň içinde o tarapa ine bir suratda New York görýärsiňiz. Şu Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde bizim watandaşlarymyz çykyp ine türmede oturan biýüne ýagdaýda oglanlar gollap ine şöyle protest edýärler. Şol Birleşen Milletler Guramasy şol geçirýän aksiýalary gözüňe tutup, onsoň Türkmenistana ýüldönýär. Näme bolu şol adamlar bilen ýa talap edip başlaýar. Ine şoň üçin şolar ýygynandylar, şol ýerde diňe Türkmenistanda, Merkezi Aziýa, Russiýa we Belarusiýa döwletleri bar şolada. Siz Buram ýene bir soru. Murat Kurbanov arada siziň hem
kanalınızda gördüm, TikTok nemeňizde, akkauntunda. Ýene de aktivistlerin köpüsi çıkış edipdir. Şu Türkmenistan'ın aksiyat tutuğlar çıkarılıptır diýilip. Şu arada men informasiýa görmedim hiç ýerde. Hani näme esasında basılıptır, aýsy statiýa bilen şolar türmäge basılıptır, näme üçin çıkarılıptır. Çıkarılandan soň öýüne barlan bir videosy enatasynyň arasynda düşün. Şol atlar arada fakt bolman soň şonu sonra berip göräýin mam size. Ine şol ayal maşgaly çıkarılıptır. Näme şol Tursunay. Şol çıkarılıptır we Peýgamberdi Allah berdiýip çıkarıly. Ine bizim habarymyz bar. Biz olar bar gördük yerlerde videolar amma hemme adamma ýöne olun gapsyna emhime guluklary otyr adam eltmen ýanlaryna. Biz daşdan görmeli bolduk. Ol adamlar çykdy häzir mysal üçin Allah berdiýip Peýgamberiň jan saglygy gaty agyr ýagdaýda türmede kösünipdir we jan saglygyny bejerýär. Tursunaýym soraýaly. Şoň üçin olar siýasat dowam edermi ýa nämedir bizim işimiz ýok. Ýöne şuňlukça şolar çykdylar. Ol hakyky biz gördük şolary. Ve haýsy statiýadan basyly näme çıkarıldy? Men Allah berdiýi Peýgamber boýunça aýdyp geçdim. Ýürüte anons etdim. Indi biz Pravozashita bölümini açdyk DVT-de, DVT hereketinde. Netip bolsa geljek hepdelerde biz hökümat suratda bir-birden videolaryny öküdip, ýa gurun berer. Näme basyly, näme goý berildi, näme esasyna goý berildi. Basyşlar boldy, bütün dünýä basyşlar boldy, näme boldy? Biz aýdar hökümat. Şolary fakt boýunça goýsaňyz, gaýsy statiýa bilen gidenleriň adyny birazçyk şu siýasat tarapdan teredilenine şu çıkarly diýerler, ura çıkarlypdyr, tapak çalýarlar köpüsi. Ýöne näme sebäpden baslanyny we näme üçin çıkarly, näme üçin şolar aklanyp çıkarly, şo arada bir dol bilgi goýulanyp köp nemeler şo saatlar sorasy gelýär aktivistleriň bolin. Ýöne soramany kimdir birini nemesi ýok. Meselem size ýa-da aýt geçseňiz, sizden sorajak şolar bolin. Sizden doğru ait geçen doktor Murat Kurban. Şonu yani yakynına goýjak diýäňiz, belki alajagyny goýsaňyz bizem görürs. Biz onu aýdyp geçdik. Ýani men ýürüýte çykyş etdim. Serdiň videolarda şol DVT-niň videosuna men kanalymyň videosuna bardyr. Allah berdiýip haçan mataldy, näçede, haçan çıkaryldy, näme esasyny çıkaryldy aýdyldy. Tursunay bardy biz aýtmadyk dogrusy, onam aýtmaly. Netip bolsa geljekde aýdarsyn. Böyle sağ olun. Onun için yine hormatly vatandaşlar yine ýönekay adam ýazdy, ýanca komentariyada gelip bize goşuldy. Öz vatandaşlaryny gollady. Adalatly üçin, siýasat üçin hem däl, hiç sady üçin hem däl, adalatly üçin. Adalatly döwletde ýaşap gelýär. Şoň üçin geldi. Sağ olun, köp taňa ýakasyn. Geliniz üçin. İşiniz üstünlükler. Murada. Sağ olun. Afet para, biz dowam edbereli. Sizin sözüňizden böldük, aýdy berini. Hawa indi bir soru jogaby öwürdi da ýa-ni çykyş ederim kadydım bolin soru jogaby öwürdi. Onu soru jogaby elbetde şahsy nimede de gurnap bolar. Menin 3-nji gedek ýatynyň şol nimeni jemlemäge. Şol oğlanyň gaty trak gutordy şol ýa-ni Nevtadaky oğlanyň okwaly ağırlığı salıp şonu ullokan wedipe beren bolup onun 3 aydan mı 2 aydan mı barla gelene de olaya neçe milyon pul yetenok onu şol ini bir wedipeden gidenine beýleki onu kabul edenine revizorlar işlemeli. Buhalterler işlemeli. Hatabat çıkarılmalı. Ol doğru maliyet aydan hiç ilkemçilik bolmaly. Bir adam wedipen tawsyranyny. Emma o taýda şol prosedura saklanmandyr. Ay ýöne hemme zat goýuly, na gol çekäýşiňi, sen ýöne başlyk bolla işläwerne hediletde diýip men allap, o garyp oglany oturdýarlar şol başlyk edip, onam şol barla gelende de 2 aýdan ene batýa bu oglan. Onam eýle agylgaýa neresde beýle agylgaýa ýaş oran bir ýaşamaýan bir 30 töwregine. Onam näme etmelini men, bu men günäm däl. Men bir hikaye atıyorum bu taýda. Men bir köpüm eýlek beýlek edemok şu hökümetin pulunu diýse,
baran yerine evini ısıp oturuyorlar diye. Önkü başlığın yanılgaya men ne ettin diye de, ne ettin beni? Sen neçe milyon pul yeten o kena diyse, yo men tavsiramda hiç hili pul kemçiliği yoktu diyemsin. Inni özün cevap berýän. Sen gol çektin, men tavşyrdım, senem allın, inni sen cevap bermeli bir şey diye. O neresi eyle urnya hiç hili neme yok, golloyanım yok, kömek edebileceğim yok, tanışam yok, bilişem yok. Onun özü nasıl yaşar o? Özü nasıl ya? Olur yani yankı. Inni men diyecek bolýan adam sen şu gozan meselen var. Yankı dine siyasi nemelerde ýaly siyasi sebeplerden batılan olanlar der şu Murat Ögözow, Murat Duşemow, Mansur Mengelov, Nurullah Arlykov, Cumhuriyet Partiyada bay. Bulan adını bilýäs bizde. Onun yankı men 3 tanynyň adyny bilmeýändigimi aýtdym. 25-35 yaş aralığında 3 tane olanın Aşgabatda idarada bir hükümet idarasında işlep gören olanın batılanmalı. Onu da günahkar olanın üstüne ahamana opozisyoner olup oturan bir çıkış edip oturan bir YouTube'da bir yaramalı adam. O şunun tutulmalı sebep var. O arada da bizde malumat var. Yönü o adam ömründe boyunacak adam der. Gıynantağım. Şimdi şu yeniden Mardan'ın bir adam vardı. Bunu sen birini öldürdün deyip basıyorlar. Mardan bir adamını, 4 yaştan çıkan adamını. Son şu öldürdüğün adamından sonra öldürdün, sen bir adamını öldürdün diyorlar da. Onu Aşgabat'ta işletiyor o adam. Aşgabat'ta işletiyor. Bunu getiriyorlar Mardan ona suud ediyorlar. Sen öldürüp, diyece gelip bunu bildiği öldürdüğün deyip bunu basıyorlar. Ama hakikat yüzünde o bilmeyenlerim o öldürünün başka adam. Şimdi bunu basıp koyuyorlar var bilmedim şu 15 yıl mı 20 yıl basıyorlar herhalde onun 15 yılın ver şolum türmede oturuyor diyorlar da bir de şu arada malumat geldi. Başka da Respublika'da Türkmenistan'ın dürlü yerlerinde soruyor kim birinin eden cinayetini koyup ya koymayla koyup basılan adamlar katıken. Şolar hakkında da bizim malumat toplamamız hemen şoları mümkün olursa şolun adını belirtmemiz gerek. Ana men aytsak bilen. Doğru. Yine hormatly vatandaşlar, bugün 29 yanvar saat 11'den beri Birleşen Milletler Guramatynyň binasynyň öňünde protest etdi. Türmede oturan siyasi tutuklardaki adamlara gorlaw protest etdi. Biz bolsa dine siyasi tutuklar derle biýüne basylan, biýüne yıllar boýunça ceza çeken adamlara gorlamak için protest edýär. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň rejimi biz hükümet çalışanlar şu biýüne basylan adamlar öz haklaryny gorumaga arza ýazarlar. Biz hükümet berýär. Her bir işi berýär. Şol adamlar cinayet etdi. Bu aýtada Gurbanyň we Serdar Berdimuhammedowyň eden cinayet işlerini. Bular cinayeti saklaman, qaytyp öldür boldy. Bir cinayet gruppasy Türkmenistanyň baş tutanlygyna gelip öz hakyny talap edýänlere basýa, öýlerem cinayet edýär. Ýani ters adalatlyk däl, bi adalatlygy ýürüdip, ine şo kezzaply kellesini urdular. Ine şo arada ine men soraga berjek bolýan Abdullah siz köpden bäri TikTok'ta ine akşamlarına bizim vatandaşlarımız bilen gürleşip her gün saat 22 İstanbul vakti bilen TikTok açýaňyz, DWT'n platformasyna we bizim vatandaşlarımız bilen gürleşýäňiz. Siz gürleşeňizde şu ýaly ýani ýagdaýlar, şular ýaly misallar bolýardymy? Biýüne basylan adamlar gürrün berýärdim ýa bizim halkymyz imsim gürlemän ýagny öz içine salyp ýömşüler. Neme o arada vatandaşlarımız aýdýar, ýöne hiç ýyl çäre görmek bu arada ýa bolmasa göreşeýin, şonu hakyny talap edeýin, şol agamyň, doganmyň ýa ejemiň, hakymyň şolary göreşeýin diýen bir nemeleri ýok, pikirleri ýok. Şolaryň hakyny talap edeýin, şolary türmeden çykaraýyn ýa şonu ýalat edeýin diýen pikirleri ýok. Türmäge gitdimi, gitdi, neme çıkıp bolmayan yer ýa bolmasa özlerini neme hiç ýylak bir
bir iş edip bilerin diýip pikir eden oklarda heme talap edip bilerin diýen umytlary ýok, pikirler hem ýok. Öz güýjüni aman Şol ýaly adamlar. Hawa. Şol ýaly. Men bir dada düşdüm. Bizim halkymyz haçanla hökümet tutup bir yerini batan ýagdaýyna günäli bir günäli bizim halkymyz derrew şonu boyun alýar-da inni onu çıkarmak bilen, haklar gorumak bilen näle şuň ýanky ýyna baryp açyk ýagdaýyna kömek bilen bolýar-da. O diýmek ol şol prosesi, ýagny bir kanun prosesi, bir kanunçylyk basylýan prosesi hiç goşulmok. Şonu näme halkymda düşünüp bolarka? Nurcan bir zat diýjek bolar. Nurcan'a söz ber. Nurcan aýlaryň. Men bu yerden Türkmenistan vaktlayınçam olsa Serdar Berdimuhamedova yüzlenmek isteyen siyasi tutsovları hükman boşaltmanızı talep ederiz. Bu zulümü dur diyelim. Buna hükman üns vermeli. Keselli yatanların hem medisinski obslužaniyelerini karşılamalı deyip hasap ediyorum. Sağ olun. Sağ olun köp Nurcan. Sağ olun Nurcan. Şu Türkmenistan'ın adından şu tayda protest hareketine gatnaşýanyňyz üçin biz gaty minnetdar size. Bizim illeşlemimiz hem şu siyasi sebeplere göre türmäge batylan adamlaryň howsarlary, dosýarlary hemmesi size minnetdardyr. Onu bilse bolýar. Ini üstada bir aýtjak adam Berdimuhamedov hem oğlum inni bir iki kelleli prezidentimiz var da şu an. Göwre bir iki kellesi var. Biri atasy, biri oğlunun kellesi. Hram filan jadanın kin boşlama 4 kelle lajdar ha bolýardy. Onun yankı şulun bar umydy türkmen halky hiç wagt ösüp beýle halklaryň derejesine ýetmez diýen şularda umyt var. Biz mudama şu edenetlik edip tamam antatça ucuz guturup gider. Oğurluk var edip daşary ýurtlardan näçe baýlyk satyn alırlar. Gol bolmayan emlak satın alırlar, gemrip gutorup barýarlar ýurdy türkmeniň ata-baba gorap saklan, ganyny öküp gorap saklan toprağının aslında yatan ähli baýlyklary, gazyny, neftin, minerallaryny hemmesini satyp soğurup päder gutorup barýarlar. Indi şolon bar ardy şu türkmen halky hiç wagt şu ötüp ýetişmedi diýip şeýle pikirde de görünüp durdular. Ýani Irak'ta halk yetişti, Saddam Hussein'in dinini, Libya'da Muammar Kaddafi'den dinini, Rumun halkı oğul Nikolay Çavuşeski'den dinini yakasından tutup ceza verdiler, on ayalı ikisine itatanyalı attılar. Yönü şu Berdimuhamedov da bir şeyle pikir ediyor da, bunlar yok, bizim halkımız hiç vaçuma yetmedi. Gurbanly, Serdar, Viktor Hramov, Aleksandr Jadan, Seyredim şu an, yine şu New York'ta Birleşen Milletler Gurumasynyň öňünde bir näçe halkyň wekilleri bileleşip siyasi tutsowlary gollaýarlar, protest geçirýärler şu alyp barýan siýasatynyň garşysynda. Şolong arasynda bizim illeşlemeden bar deň derejede. Siz düşünün, basym siz tutulýanyz, sizin gaçyk gitjek ýeriňiz ýok. Daşary ýurtlarda gaty güýçli türkmen siýasy hereketi emele geldi. Demokratik hareketi men gözümüne tutyan. Şu demokratik hareket yakın wagtda sizin bokurdamyzdan alýa ýurda var. Siz nirek gaçyp gitjek? Biz sizi haýsy ýurda gaçyp çyksandan tutup ýygyňyza getireriz. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin wagtyňyz barka döwletde demokratik saýlawlar ulan edin, söz azatlygyny ulan edin, interneti açın, adamlara ýaşamaga mümkinçilik berin. Eger de şulatları yetmeseňiz, soň sizem Edil Saddam Hussein'in, Muammar Kaddafi'nin, Nikolay Çavuşeski'nin düşen gününe düşüyorsunuz. Sizin hudaýyňyz Putin'in ýa-da in soňky aýlar dowam edýär. Şol Kremlden ýok bolan wadyna halkara güýçler, demokratik döwletleriň liderleri Orta Aziýada ýekejide diktator goýmajakdyklaryny aýdýarlar.
bilmeyen bolsaňyz, eşitmedik bolsaňyz şu sözi menden eşidin. Şoň üçin sizin sanalyjy aýyňyz galdy. Eger özüňize, öz nesillerinize, öz çağa çugulaňyza rehimiz gelýän bolsa, halkyň ýakasyny goýberin, döwletiň ýakasyny goýberin. Gümmalymda gidin. Az ölmersiniz hiç yerde. Eger de haypınız gelmeyen varsa ona devam edin. Gattoğlu belli geçtiğiniz Akbet Aparağa yine men bir ýagdaý düşündireýin. Şu gün Serdar Berdimuhamedov mara var ya. Nämiş bar ya mara? Bir 20-25 gün mundan marda gyzyl tapylýar. Mar bilen ýanky ýol ötüniň arasynda bir jaý urjak bolýar bolýan, şo ýerde ýanky gum getirýär, getirip dökýärler gapyna. Şoň üçin gyzyl ýanky pul çykýar, gyzyl moneta çykýar. Şonu alıp görse, goňşularyny çağıryp gökse, goňşular bilen hemmesi şol gum alyp gelinen ýere baryp bir topar gyzyllary tapýarlar. Halk onu üýşýär, nime diýär. Şoňa birinji gerek ılgap bardy. Serdar Berdimuhamedov gorkup. İkinji gerek ılgap bardy. Şuň üçüncü gerek bardy. Şular baýaýmasyn, Hudaý saklasyn, kontrol edin. Şular baýap birden opozisiýa pul beräýmedin, opozisiýa bizim külme çykaraýmasyn. Halk baýaýmasyn, seretdigindeki häkimi, MHM gullugyny basışlar etdi. Baryp şo ýere. Halkyň agyr ýagdaý bolanyna baranok, indi bul hökümetden hiç şeýle peýda bolmasa, Allah Taala ýerimiz üstünden pul berende de baryp şonu aljak bolup batışlar edip, bul halk düşmanlary, ataly oğul, bir bedenini iki kelle ya, iki kelle bir bedenini diýsen bolýar, olam düşünükli. Şul kezzaplar bir adalatlygy ýöredip, günne konstitusiýa kanunlaryny bozup, halka karşı işleyip, öz garyndaşlaryny MHM ýolbaşçylygyna getirip, Annaýew, Günnögdiýew, Harbulluň, polis, meclis, halk maslahat hemmede öz doğru garyndaşlaryny goýup Türkmenistany basyp aldylar. Gelenine de basyp aldylar. Ýanky Niýazow öldürip, häzirem basyp taklap durýar. Indi şular Türkmen halkyndan gorkan ok. Bular başga bir gruppalar, Raşid Meýerow bir gruppa döwletde basyp aljak bolýar. Indi şolar basyp alaýmasyn diýip gorkýar. Hormatly watandaşlar. Yeni bir gruppa basyp alsa indiki diktatura bolýar. Diňe halk şulary çykaryp, köçe çykaryp, maskarasyny berip, jenaýda çağıryp, agladyp, bagşlama soratmaly halkyndan. Ine şonda bir indiki diktaturyň ýoluny ýap-ýapdy bolýar. Türkmenistan demokrat sistema geçmeli. Hemme azatlıklar açılmalı. Televizyona, metbuat, neşriyat, yazıcılık, biznes, iqtisadi, hemme siyasi azatlıklar açılmalı. Partiyalar, cemiyet kurumları, jurnalistler azat olmalı. İstenen adam parçaçı bolýar olmalı. İstenen adam tankit etmeleri ýaly olmaly. Eger şu tankit dogry bolan bolsa, hemmeler çıkıp prezident impeachment etmeli. Täze gelecek prezident. Şu ýaldy saklamaly. Biz şonu görmeliyiz. Murat ağa, bakın şöyle adamlar öz beçeleri bilen kiçikine 2 yaşlarında, 3 yaşlarında beçeleri bilen gelen proteste karşı çıkmaya ve küçükçeleri bile var yanında, üstünde görkezin ben size en başları var, stop var diye yazıp. Şöyle gösteremem yazıp. No war. Çağlardan çıkýarlar, gördüňiz mi? Çağlardan çıkıp haklar bolýarlar, beýlekiň haklaryny bolýar. Dogry. Indi Murat, men şu ruhsat berseňiz, hormatly watandaşlar, ine şular ýaly bir kanun edýän adamlar, bir adalet görelýär. Biz näme etmeli? Biz hiç kime garaşmaly. Her adam öz hakyny gorumaly. Daşyna içinde tapawdy ýok. Biz özümizin identitetimizi, biz Türkmen halklygyny görkezmeli. Bizi Türkmen halkyny ilata döndürdüler, komersantlara döndürdüler. Biz turist özümizde. Turist bolup türmäge ýa, türmede oturýar, pul berip, ýanky Türkmenistan türme bolan soň. Ya ondan beter türmäge diýär, ya da pul berip derrew çykyp kaçkaýar. Turist bolup gitmiyor. Bizde vatan ýok ýa. Şoň üçin
doğru düşünün. Vatan dine maňa Akbel Sapara, Abdullah, New York'taky adamlar ýökkel hemmem berek. Şirketi ýermek bolundy. Aýdyň Akbel Sapara. Yani şu men Yankı Gyzyl tapylyny baradaky habar ol 6-njy ýanwarda tapyldy. Maňa badabat habar geldi. Türkmenler raýonunyň territoriýasynda tapyldy. Doğrudan ol barıp 7-nji 8-nji asyrlarda şu töwereklerde zikkelenen pullar o näwat Arabistandan Türkmenistana getirilenligi belli däl. Ýöne şu Arap basybarçylar zamanyny Arabistanda zikkelenen pullar eken. Maňa suratam geldi. Ýöne men şu arada hiç habar bermedim. Näme üçin? Sebäbi şol pullardan egerde halkyň eline düşse, şolardan iri-uç gizlenip galar, şo pullaryň soňra demokratik döwlet gurularyna muzeýe tapşyrarlar diýen umyt bilen men şol habary ýaýratman sakladym. Emma ne häzir sen aýtdym, inni şoňa goşmaça hökümde men aýtjakladym. Näme üçin şonu men şol habary ýaýratman saklandygymy aýtmakçy. Sebäbi egerde şol gyzyl pullar, gyzyl nemeler, ýanky teňeler häzirki wagtda şu bikanun oturan, döwlet başynda oturan adamlaryň eline düşdi, Hramfyň, Jadanyň, Berdimuhammedow bilen eline düşdi, olar onu satjaklar. Satjaklar, ýok etjekler. Ol Türkmen halkynyň baýlygyna öwriljekkel. Aýratynam şol baýlygyň çykan ýeri bolan Mar vilayatynyň baýlygyna öwriljekkel. Türkmen halkynyň baýlygyna öwriljekkel. Şoň üçin men pikir etdim. Näme bolsa bir ýekdük şol gyzyl teňeler geljekde demokratik döwlet gurularyna Türkmen halkynyň baýlygyna öwriler diýen umyt bilen bu barada hiç hili habar vermeliler diýen karara geldim. Belki men ýalňşandyrm, onu biljekkel. Ýöne näme bolsa halk bilen hökümetiň owurlaryny şeýle tereze salanda halkyň içinde ýene de halal adamlar bar. Olar men umydyma görä olar şol gyzyl teňeleri ýok etmediler, saklarlar hem de geljekde demokratik döwlet gurularyna hökman hökümeti muzeýlere tapşyrarlar diýip men ýadyram umyt edýän. Elbette eýem käbir habarlara görä şol gyzyl teňelere Arabistanna $700 $1,000 şenli pul berýärler diýen ýaly şeýle eýem maglumatlar toplapdyr adamlar. Diýmek halkyň arasynda da şolary eýem Arabistana çykaryp satjak adamlar bar bolmaly. Şoň üçin döwletiň bu taýda edip biljek ýeketek zady gümrüklerde Türkmenistanyň daşyna çykmanyň öňüni almaly. Şu gyzyl teňelen şol teňelen birjigem çykmaly daşary ýurtlara. Ana şonu etseler geljekde belki de kanuny hökümet gurularyna şol teňeler bütün Türkmen halkynyň baýlygyna öwürler. Ine men aýtjakladym. Doğru. Bizim miting soňlanyp barýar. Onun için biz hoşlaşmak isteýäs. Size iyi yayınlar. Böyledeki adamlar şimdi yavaş yavaş giyindiler. Her şeyini toplamaya başladılar. Bolu. Herkesin hazır yavaş yavaş insanlar öýüne gidedindi. Bolu. Şol suratlar vardır. Şu suratlar görkedim aşağıda portretler var. Şonu filmlerden görkedim. Hormatly vatandaşlar, ine Merkezi Aziýaň şu suratlaryny bir görkezdik 2-nji aýaby 2-nji dekabrda bolanlar. Ine Merkezi Aziýadaky biýine türlü adamlar. Her döwletden Özbegistan, Gazakistan, Täjikistan, Kyrgyzstan, ine şu adamlar biýine tutuldy. Ine Cuma Saparama arasynda türkmenler var. Şu görkezýän Cuma Saparama. Hallykow ama Nurel Hallykow hemmeten başyň içinde. Ana Nurel. Sağ olun, köp sağ olun. Inara ve Nurcan apa köp taňry ýarkasyn ine bizim halkymyzy gollap protesta gelip bütün dünya ýanladanyňyza. Şu ýaly her watandaşymyz goşulmaly. Nurcan Inara köp sağ olun. YouTube'da, TikTok'da niýede goşup bilseňiz goşulun. Birini gollamaly, ine şunu agdy berip bildirýär. Akbel Sapara, ine gaty dogry belläp geçdiňiz, ýalnysy
Biz Gyzyl temasyny birinji günden bildik, ýöne onu ýanglattyrmadyk ýörüýte. Şol hökümet basyp hemmesini alyp ýygnap ýapaýmasyn diýip ýa garaşdyk. Ýöne häzir eýýem hökümet bilýär. 3-nji gezek Serdar Berdimuhammedow barýar şöyle diňe şu gyzyl meselesi. Halkyň ýagdaýy, halk näme işläp ýör? O barany oğul. Şu gyzyllar ýygnar ýaly we halkyň basy edip taklar ýaly. Nawa, doğru. Ol Serdar Berdimuhammedow men bir zady bilmek gerek. Şol pullar egerde ýygnamak başarsa belli bir bölegi halky gorkuzmazdan, basy etmezden, hiç kimi türme basmazdan egerde milletin halk tavşırsa şol ellerine düşen tengelerden şolary hökman döwlet muzeýine hemem döwlet bankyna saklamaly. Döwletden çykmalar şo pullar birem. Akbeta para siz uly bir adalatly gurrun edýäňiz. Ine onyň 2020-nji ýylda bizim alan maglumatymyz boýunça hemme Türkmenistanyň banklarynyň gyzıllary, gyzyl çaýlan zatlary hemmesini Merkez Banka çekdiler ahrana bilen. Onam Berdimuhammedow Gizli samalyoda millet. Ava, gizli samalyoda millet Türkmenistan'dan çıkardılar. Merkez Bank'ta da yok. Bunun için bunu uğurlamak bilen bu. Начинаем убирать. Слышно, да? Слышно, говорите. Да, когда мы потихоньку идем, все, нам нужно убирать, уже все люди уезжают. И вам доброго дня, берегите себя. Спасибо большое. Спасибо. Вам тоже огромное спасибо от всего народа за то, что поддерживаете наших ребят, которые незаконно в тюрьмах сидят. Да, вам тоже спасибо большое. Здесь это construction идет, и ничего не слышно, вы говорите, простите, Да, я знаю. Не могу слышать. Да, я знаю, я сам был там, я знаю. Спасибо. Да, увидимся тогда, берегите, пока. На связи, спасибо большое. Yine hormatly vatandaşlar, Amerika'daki geçirilen protestdaki bizim vatandaşlarımız size bolup geçen dağıtları düşündürdüler. İnni protest gutorp geldi, gutorp otur, şoň üçin olar gutorp barya swяздан çykdylar. Indi biz özümüz garlyk. Akbel sapara, sizden biz şol yine de siyasi tutsak edilen adamlara gaýdyp gelsek, yine bizler protest edýär, bütün dünýä yaradýar. Hatlar ýazýar, basyşlar edilýär Türkmenistan hökümetine. Şo sebäpli bular azajyk çekinýär bolmasa Türkmenistanyň 80-90%-ni türme salyp çykaryp gorkup saklardylar. Sebäbi haçan türme salyp çykarsa şoň ýanky ýöne gorkuzanyň bir zat haçan türme salyp infeksiýanyň içinde ýanky aş saklap onu urup durup ondan soň amnisiýa çykaran ýagdaýynda onu ol gulyaly bolýar. Onu ol hökümet öwrüne hemme zatdan gorkýar. Şol sistemany biz ýatyryp bilersmi, ýatyrylmaz. Näme kirýär? Biz şonu hökman ýatyrmaly. Sebäbi eýem Niýazowyň döwrüne şol garaşdyrylyň ilkinji ýyllarynyň başlap bir siýasat başlandy Türkmenistanda. Halkyň dowrudan 3-2 bölegi ýartynyň gowrany Niýazow eýem şo döwürde türme salyp çykardy. Buna et maşini ýa-da et öýän maşiniýany şo üwäp şol edil şol et maşinina şo etim öwelşýäli türkmen halkyny türmelerde öwediler. Ona türme bir gezek salynyp çykarylan adam öz garşysyna bir gezek jinaýat işi bolan adam gorkak bolýar, çekinýär. Näme üçin? Sebäbi onu basmagan zat. Ol ýan bir gezek türmede oturup çykan, garşysyna jinaýat işi bolan, onuň ol sälçe hökümet bilen ağlarsa onun karşısına iş bolmagy zat, onu ikinci gezekde türme salmagy maksat. Niýazow şunu kimin öwredeni biz anyk bilemdik ýöne mümkin şonu Georgi Valeri Georgievich Otchevsov şol wagtlarda şoň weziri bolup işleýärdi, gizliň weziri. İş ýüzünde hamana on Niýazowyň golasyna bolsa da hakykatda Niýazowy ýetişdiren adam ol. Gaty aýlanjy adamdy. Son Türkmenistan'ı uğurluk edip
milyarder bolup gitti Türkmenistan'ın. Öz giýusynyň adyna içeri dip kampaniýa açyp, Igor Makarov dip bir huwel sepittirip beren bir hiç bir bizawod adam adyny nime açyp, şu Türkmeniň gadyny gizlin satyp, paralel satyp, ortadan üstülen şeýtdir we milyarder bolup gitdi. Inni onun soňam hökümeti Hram filan jatan eýe boldy. Umnov diýen ýene biri bardy. Ol köprek içýär diýip Hram filan jatan onu ken oňa ananmaýan ekenler. Soňundan onu eýip ýa-ni çetleşdirdiler. Işten olamanyň düşünçli sebäplere görä birden işten aýrylan wadyna agyr hastalady. Oňa awy beripdirler diýen, novichok beripdirler diýen nimede bar, gumanam bar. Sonra Umnov Gynansalam on keselinin sebäbi derinelmedi. Ol Israil'e gidip şu taýda ýok boldy, hemde on häzir mazary Israil'de. Ýöne ýerde işte şol Umnowyň näme sebäpden ölenini derinlemek gerek. Egerde Türkmenistanyna demokratik döwlet kurulsa, şonu goý biziň hukuk goraýjylarymyz, biziň hukuk işgärlerimiz ýadyna saklasynlar. Şu Umnowyň cesedini ekshumasiýa edip, nämeden ölenini bilmek gerek. Şonu Hram filan jadan hem Berdimuhammedow bileleşip Novichok bilen däherläpdirler diýen şeýle guman bar. Inni bugünkü gün elbetde biz siyasi tutsaglarymyzy gollap ştaýda New York'ta iş alyp baran biziň öz iýleşlerimiz Nurjan hem Inaran kömegi bilen birnäçe ýurdun hukuk goraýjylarynyň bilelikde geçiren protestini gurnamaga hem de onu halkymyza ýetirmäge gatnaşdyk, kömek etdik. Şu işin guramaçylygyny düzetdik. Inni yeni bir gedek men öz siyasi tutsaglarymyzyň atlaryny sanak geçesim gelýär. Murat Öwedov, Murat Duşemow, Mansur Mengelow, Nurgelli Hallykow, Jumatapar Diýadabaýew. Hemde yeni bir gedek aýdýan. Bilmeyen röýtmen, biziň elimizde maglumat geldi. 3 tane ýaş oglan, 25 ýaşdan 35 ýaş aralygyna 3 tane döwlet edarasynda işläp beren oglan tutulupdyr. Mundan şen bilen ýarym ýyl öň türmäge basylypdyr. Şol oglanlary günübirin goýberin. Şolon maňa gelen maglumatlara görä hiç hili günäsi ýok. Bar eden işleri diňe şu Erkin Türkmenistan dinläpdirler, DWT'n dinläpdirler, Adatlyk radiosyny dinläpdirler, beýleki opozisiýon kanallary dinläpdirler. Oň üçin adam basmak bolmaz. Şol oglanlary günübirin goýbermeli. Ýogsa biz ýakyn wagtda olaň atlaryny bileriz, olaryň siýasatçy olaň arasyna atlar goşular. Onu iyileştirimizde de näme? Şu wagt biziň gepleşigimize gelip dinleyenler üçin hem de gollanlar üçin bir köp minnetdarlyk bildirýäris. Yine de efirde duşança hoş. Sağ olun. Sağ olun. Apel sapara. Inni men sözi yine Abdullah berjek bolýan. Abdullah. Elim bir efir utup gelýär. Yine protest geçirdik. TikTok'larda günne çıkış edip halkyn bilen görüşüp ýordum. Çünki gepleşiginde de şunu ýetirdiňiz. Yine protest boldy. Şu temany gowy düşündirdiňiz. Yine biziň watandaşlarymyz Murat Duşemow, Murat Öwedov, Nurgelli Hallykow, ýagny dede bar Jumatapar beýlikler ýöne halkyň içinde ýöne biýguna bakılan adamlar oýunda aýtdylar. Bu ýerde de kimin dogan arnaşy biýguna bakman bolsa şuradan haýyş edip dokumentlaryny iýerin. Ine meniň şu haftalymda e-mail adres var. Bu seretdiňiz. Ýokarda da WhatsApp we imo telefon nomeri var. Diýje bunu ýazyp bilersiňiz, e-mailden ýazyp bilersiňiz. Telegramdan ham ýazyp bilersiňiz. Biz siziň maglumatlaryňyza garaşýar. Biz DWT'de prozashita bölümini açdyk, ýani adam haklarını goraýan bölüm. Näme o ýerde bir topar işleýän, näme işiniz bolsa, näme adalatly bodrun bolsa, bize habar. Abdullah sizden aýdyryn. Men şu näme TikTok'da şu ýerdäki bolýan protesti canly görkezjekdim, ýöne näme bolmady.
Atan öne hukman nekip bolda aýtjak, men häzir TikTok'ta görkezjek şo ýerde bolan protesti hemem watandaşlarymyza düşündirjek. Indiki protestlara nekip bolda hemmemiz bilelikde gatnaşar. Sağ olun. Sağ olun köp. Hormatly vatandaşlar, bizim kanalymyza ýazyn, ine DVT kanal ýapyldy, täze açyldy. Şoňa DVT Halk Hareket diýip latin nimetinde harfler bilen ýazsaňyz, şo kanala düşersiňiz. Ýazylyň we bizim goýýan videolarymyzy, çykyşlarymyzy paýlaşyň bizim halkymyz bilen. Hem ýerde paýlaşyň, bizim vatandaşlarymyz eşitsin, görsün, kelleler açylsyn, bolundy, diktator ýaşaberli inni aýyrmaly bolary. Aýryp jezatyny bermeli şolaryň sebäbi bular zat diýmesen halk bilen däl, halky näçe öldürüp, gysyp, genosid edip dursa, şonça hedile diýär. Hormatly vatandaşlar, şunuň bilen biz öz çykyşymyzy torýar. Şu güni 29 ýanwarda 2023-nji ýylda ýegşenme güni New York'ta Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde ýürüýi törleşdirilen siyasi tutuklarda yatan adamlar goýulyp protest boldy. Ine şu protesti biz size beýan etdik ve şu protestin netijesinde biz Berdimuhamedowlardan talap edýär. Siyasi tutuklarda yatan adamlar ve biýgüne batylan adamlary tutuklardan azat etdi. Şunuň bilen efirimiz torýar, hemmeňize sag bolun. Bize goşulýanyňyza, bize komentar ýazýanyňyza we bizim kanallarymyza gelýäniňize sag olun. Sağ olun vatandaşlar.